kayış edip sorayan. Benim Hudaý berdiğim doğum arkadaşlarının şakla size hormat bilen toy meydançamıda priz soğudumuzdan tutmenizi kayış edip sorayan. Priz soğudan alıp tutmak için şakla bar olsanız size toy meydançamıda priz soğudumuzdan tutmenizi kayış edip sorayan. Yani şu yerde öyleniyen yiğidimiz Hudaý berdiğinin dostlarının adından Ahmet dostumuzun adından Muhammed dostumuz çağırayan Yegin Marat priz soğudunu alıp gitmeyini kayış edip sorayan. Hudaý berdi dostumuzun Berekillah. Elvan yigidimiz, gerçek yigidimiz, Muhammed dostumuz. Hormatla priz soğut. Sizin için. Bu taraftan gelen mehmanlarımız, toy kutluqçılarımız hormat bilen arzuly toy mikrofonumyzy ýana çağırýar. Gutlukçy mehmanlarymyz barmy? Bar bolsaňyz, mehriban ýaşlarymyzy, tanşy mehmanlar garaşdyrmaly. Orta tanşy mehmanlarymyzy garaşýar, mehmanlarymyz haýyş edýär. Mehriban bagatly ýaşlarymyzyň toýlarynda joşup tans oýnasak diýerler. Şeýlede toy gutlukçylarymyz bar bolsaňyz, arzuly toy mikrofonumyzdan size garaşýar.